Somaylık algandar hakikattan jat boldu. Ajosu qarap koygan goňaň alarga todoy bakkondu. Köňülüm kalıp baratat, köçügünde bilikdine kövakyn arzymat boldu. Kempiravat dep çırıldap, kekilik çığı vört boldu. Pışırıp jegin meni deväň oldagy baykuş göç boldu. Kazino kılıp arjerdi, köweytip saldın kumardı. Kempiravat emi jok, koňşu el bizden suwaldy. Möngü verdin nahayga, nahaydın eli kuwandı. Silerden kiyinki kırgızgaňa bir nerse taştaýsyň arby. Bugün neftesi varlar taltaňdaýt, erteň möngüsü varlar taltaňdaýt. Yemirge yesin jogotuwa, ekösü mınça jaltaňdaýt. Möngü verdin nahaygaňa, nahay endi may çaýnaýt. Çındykda ömür süröýün, jüdösöm çındyktyň aýtyp jüdöýün. Sögüngöndü süýgönдөр, sögünüp ele jürgönдөр, silerge sögünüp düşündüröýün. Erteň düýne ne bolat, hiç kim bilip aýtalbaýt. 50 ýyl ötüp ketken soň, eköňdi koşup bersek taňa, nahay nah wapşa gaýtarbaýt.